Eýran taryhy boýunça 1396-njy ýylynyň bäşilenji aýynyň ýedisi güni. Biz şu wagt Türkmenistanyň Gyzyletrek şäheriniň ine Gonamanbaşy Baýatajyda Nurberdi halypaň Ine mazarynyň başynda durus. Onuň şägirdi Amangeldi Tagangeldiýew. Ine zyýarat etdik. Amangeldi. Ine Eýrandaky garyndaşlara näme aýtjak diýjek zadyň bolsa, kelläňdäkini aýra häzir. Gün geçip barýar, ýaman yssy-da, şoň üçin neme etdik. Hawa. Hemme ne şuma, biziň şuma duran ýerimiz ine hä. Şehit belli bir şehit. Baýat kakaň Üçünji gonamçylygynda gezipdir. Şu ýerde-de näme? Türkmenistanyň belli halk bagşysy Nurberdi Gulowyň guburçylygyna duşuşýar. Ýene-de şu öňündäki guburçylykda Öz ogly. Saparberdi. Öz ogly la şu. Hawa, öz ogly. Uly oglymy? Hawa. Uly ogly Saparberdi. Mhm. Ha. Näme indi goý şu Öwez halypaň ýatan ýeri ýagty bolsun, bara ýeri jaýy jennet bolsun. Dogaň kabul bolsun. Ha. Amin. Siz de sag boluň. Sag bol. Dilegleriniz. Ine şu hemmesinden bir alaýly. Allah Tagala ýalkasyn hemmesini. Ruhlar şat bolsun. Jaý jennetden bolsun barça. Haý halypa. Ine gum bolup ýaty. Aý bibiler tirkeşdirip aýdym aýdandyr. Görberdi halypa. Ine Nurberdi halypaň öz daşy. Bärde indi muny Iranda ýazdyrypdyrlar. Iranda sen Ämägeli bilije dogany bardy-da, muny özüň gowy bilýäň, dogrulygyny tanaýaň-a sen. Hawa. Bolýa Ämägeli sag bol.